Banklardan riba alynýar. Aý çar derset-de diýýär, näme şu, näme işgali bar diýýär. Welew bir derset bolsa-da şe riba. Amun riba ki Hudaý Taala Fe'zenu bi harbin min Allah. Hudaý bilen jeň etmek diýen riba. Riba diýeni bir adam Pygamber aleyhissalatu vesselam soranda Heýwere beter zereri bar, 70 ýylyň zereri bar. Iň bäri başy diýipdir bir adam öz ejesini nikah eden ýanak, zina eden ýanak diýipdir. Hop, aý kümeýte berýe-de diýe, pylan edara pylan nahat berýe-de diýe. Aý bir çar derset-de diýe. Welew bir derset bolsa-da riba. Hudaý Taala we ýemhakullahu riba we ýurbis sadakat. Ribany Hudaý Taala riba iýen adam, riba işlän adamy bilmän galar özüň darganyny, nabut bolanyny bilmän galar. Özüňiz görýäňiz, banklar bilen baryp muamele edýän insanlar ýerini satýar. Minip beren maşyny traktoryny satýar. Nabut bolýar gidýär şu adam. Özi bilmän galýar. Emma Hudaý Taala oýur bis sadakat. Insan beren sadakalary Allah'ın ýanynda ösüp, ruz be ruz adam maly özüniň janyna Hudaý bereket berip ýokary çykyp barýar.